Ermeni kompozitory Arno Babajanyan'ın Saada Aşgabatda ýerine ýetirildiği kompozitoryň dünýä ilmeginiň 100 ýyllygyna bagyşlanan çäreler 8-nji we 9-njy oktýabrda mukamlar köşkünde Türkmenistanyň Döwlet Simfoniýa Orkestri tarapyndan ýerine ýetirildiği konsertte tomoşa eden Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan gurrun berýär. Ermeni kompozitoryň eserleri 8-nji oktýabrda Ermenistan bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli mukamlar köşkünde Ermenistanyň Aşgabatdaky elçihanatynyň we Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň initsiatiwasy bilen geçirildiğine tomoşaçylar diňe çaklyk haty esasynda çalyndy diýip habarçymyz 9-njy oktýabrda geçirilen konsertin adaty tomoşaçylar üçin "Tazy maňa gaýdyp ber" adly konsert görnüşinde geçirilendigini habar berýär. We ol konsertiň uly şowhun bilen geçenligini, biletleriň ähli tomoşaçylara ýetmänligini belliýär. Konsert 2 sagada bolay dowam etdi. Arno Babajanyan'ın 22 eserinden 17'si solistler Maysa Niyazowa, Nuri Nuriyev, Döwran Şamyýew we Täzegül Bayramowa tarapyndan ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň Döwlet Simfoniýa Orkestriniň başlygy Resul Gylyjew konserti söýgeniň we sazlaşygyň bayramy diýip adlandyrdy diýip habarçymyz konsert baradaky habaryny dowam etdirýär. Kompozitoryň 1950-nji ýyllardaky iň meşhur eserlerinden 1958-nji ýylyň filminden "Ilkinji söýgü aýdymy" adly meşhur eseri Döwran Şamyýew rus we ermeni dillerinde ýerine ýetirdi. Ozalky döwürde meşhur Raşid Behbudowyň ýerine ýetiren bu aýdymy postsovet giňişliginde iň harlanýan aýdymlaryň arasynda galýar diýip habarçymyz aýdýar. 70-nji ýyllaryň meşhur aýdymlaryndan Demirgazykly gelin adly filmden 2 aýdym ýerine ýetirildi. Olary Maysa Niyazowa we Döwran Şamyýew berjaýetdi. Robert Rojdeственский, Evgeniy Yevtushenko, Andrey Voznesenskiy, Anatoliy Gorokhov ýaly meşhur şahyrlaryň sözlerini döredilen aýdymlary hem eşitdirildi. Maysa Niyazowa sag bol, ýyzlaryň howlukma, "Tazy maňa gaýdyp ber" adly eserleri ýerine ýetirip çykyş etdi. Onuň we Döwran Şamyýewiň duet çykyşy Babajanýanyň "Towy" we "Maňa jaň et" aýdymlaryna dramatik, duýguly, aýratyn bir liriki ähen goşdy diýip habarçymyz aýdýar. Taýsat we özüne çekeji tenor Nuri Nuriyew ajaýyp meşhur aýdymlaryň birnäçesini ýerine ýetirdi. Olaryň arasynda köplenç baritonlar tarapyndan aýdylýan "Meniň bilen bol" günden serhoş ýaly aýdymlaryň birnäçesi we Muslim Magamaýewiň sözlerine "Toy" adly aýdymlar dinleýijilere hödürlendi. Konsertiň ähli aýdymlary el çarpyşma bilen garşylandy we "Toy" aýdymyna tomoşaçylar hem goşulyp seslendi. Aýdymyň bir parçasy gaýtalanyp ýerine ýetirildi diýip habarçymyz şeýle dowam etdirýär. Tomoşaçylar ylham we janlanma aýdymlaryny ýerine ýetiren ýaş aýdymçy Täzegül Bayramowany mähirli garşyladylar. Konsertde meşhur instrumental eserler hem ýerine ýetirildi. Saksofon we orkestr üçin serenada bilen Kakajan Hudaýberdiýew çykyş etdi. Konsertiň programmasynda öňünden elan edilmese-de virtuoz pianoçy Vladimir Mokurtumowyň gatnaşmagy köpleri beğendirdi. Mokurtumow ak pianonyň başynda orkestr bilen bilelikde "Arzuwlar we Nocturne" adly eserleri ýerine ýetirdi. Soňra "Elegiya" we "Vagar Şapat" tansa adly eserleri öz başlyk berja etdi. Bu eserleriň ikincisi Babajanýanyň 1947-nji ýylda Pragada geçirilen Bütün Dünýä festivalynda 5-nji baýragy alan 3 eseriniň arasynda bolupdy diýip habarçymyz aýdýar. Habarçymyz Babajanýanyň döredijiliginden käbir maglumatlary getirip "Şeýtan tekeri" adly aýdym üçin onuň 1974-nji ýylda Tokioda geçirilen Bütün Dünýä ýaşlar festivalynda ilkinji baýragy alanlygyny aýdýar. Bu aýdym dünýäniň 16 diline terjime edildi. Konsertiň dowamında bu eseri Muslim Magamaýewiň ýerine ýetirişi ekranda görkezildi. Soň bolsa ol Döwran Şamyýew tarapyndan ajaýyp berja edildi. Tomoşaçylar ony el çarpyşmalary we bravo sesleri bilen şowhundy kabul etdi diýip habarçymyz konsertiň Yerewanym adly aýdym bilen tamamlananlygyny gurrun berýär we ony orkestr bilen bilelikde Kakajan Haldurdiýew tüýdükde ýerine ýetirip başlady. Soňra Döwran Şamyýew goşuldy we eseri ermeni dilinde dowam etdirdi. Oňa ähli solistler goşuldy diýip Aşgabatda ermeni kompozitory Arno Babajanyan'ın 100 ýyllygyna bagyşlanan medeni çäreler barada beren maglumatyny tamamlaýar.